Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarap yurdumuzda qaysi adalikler we habarlarni tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şuun Türkmen ziyaretçileri hormat prezidenti bada. Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken resmiýetine laýyklykda Türkmen Hawa ýolları agentligi tarapyndan guralan ýürüýti uçur gatnaw bilen Saudy Arabistany paşalygyny haç bardyny berja etmäge uradylar. Ziyaret edýänler ilki bilen paýtagtymyzdaky Ertuğrul Gazi mescidine geldiler. Bu ýerde ziyaretçilere hacı pardyny berja etmeň düzgünleri we olaň uğurlary bardy gurrunlarly. Çykyş edenden notary Qurban Bayramy döwürlüň we nesilliň dowamlygyny, şöhratly ata-babalarymyzyň wesiýetlerini agrarlygy alamatlanýar. Din wekilleri hemde ziyaretçileri milletimiziň ören baý taryhy medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi hukmyny milli dep desurlaryň gaýtadan dikeldirmeginiň we aýoly saklanynyň ýaş nesilliň türkmen halkynyň insan perwer gymmatlyklarynyň ruhyny terbiýelenmegine möhüm ähmiýetiniň bardygyny aýratyny bellidiler. Şununla bağlılıkta bu yere yığınanlar hurmat prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu meselelerin öňünçe edilmegini hemişe aýratyn ünsberýänligi, hacı pardyny ýerine ýetirmek üçin zerur şertleň dürdülýänligi üçin tüý sürekden sag bolsun aýtdylar. Şeýle bu ýerde ziyaretçilere agdy berlikde öýle namazyny okudylar. Soňra ýurdumyzyň ziyaretçileri bu ýerden parahat 7 ýaşaş toplumynyň çägine ýerleşen Hidratu Umar mescidine tarap ugradylar. Mescidde bolmaklarynyň şäherlerini ziyaretçileri İslam dünýäsini mukaddes saýlayan keramatly Mekke Medine dep hajy pardyny berja etmek uğruna döwlet derejesinde edilýän arady üçin arkadagly hajy serdarymyda tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ziyaretçiler Hidratu Umar mescidinden ak mermerli paýtagtymyzyň halkary howa menziline geldiler. Bu ýerde Mekke Medine diýen ziyaretçilerin hajy pardyny berja etmeklerini hemde çäräniň üstünlikli geçmeginiň hatirasyna sadaka berildi. Şanly waka münasibetli berilen sadakalarda ziyaretçilere Türkmen halkynyň milli aşganasynyň datly tagamlary hödüredildi. Nahardan soňra okulan aýat ýerde halkymyzyň bagtya durmuşynyň berkidilmegi, ösüşlemediň belentliklerine tarap anamly gadym urýan ýurdumyzyň her bir günüň şanly wakalary, zähmet ýeňişlerini besenmegi uğruna alady diýen hajy arkadagly hajy serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagy dilegi edildi. Watandaşlarymyza hajy pardyny berja edýän pursatlaryny beýik bir bardan mehriban halkymyzyň bagtyarylygyny, ata watanymyzyň awadançylygyny, hajy arkadagly hajy serdarymyzyň baş saglygyny dilegi dep aýat doga okarlar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne arkadagly hajy serdarymyzyň parasatly ýurbaşçylygyny durmuşa geçirilýän beýik işlerde merdany halkyna üstünlük ardy ederler. Oy beýik bir bar türkmen ziyaretçilerini öz penasyny aman saklasyn. Doga dilekleriňiz gudraty güýçli beýik Allah Taalanyň dergähinde kabul bolsun. Hormatly watandaşlar. Hedrat Osman Mescidinin başı Mahmut Sadık Sehedow. Özüm işgidal hakikaten şu wagt haç pardyna gidip barýar. Hakikaten Allah'ın öý otayda näme dilegesden dilegimiz kabul bolýar. Şonuň üçin halkymyz, il watanymyz, ýurdumyz üçin kän doga dilekler etjek. Hajar kada serdarymyzyň şolar ýaly mümkinçilikleri ödenine kän sag bolsun aýdýas. Il ýurt tähbitli işlerimizde rowaj alsyn, janlarsa ömürler uzak bolsun. Men Aşvar şäher bizim tarap her qala ýaşaýyş toplumynyň ýaşaýjy milli watanmyraz. Golaýda arkadagy serdarymyz umur haç pardyny berja edip geldi. Fiýle hormat edip ýaşullary aksas enelenmedi. Ekitdiýany bilen bile buň hunamyna biziň özümizden begerip ýaşullar Mekke Medine haç pardyny berja etmäge barýar. Şu zatdan aňyrsynda duran gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Taňry ýalkasyn jan sag başydyk ömürde il ýurt bähwetli işler endam rowaj alsyn. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe birek inanışmak din hukukly esasy ýola goýulan halkara hyzmatdaşlygynyň ösürilmegini esasy uradynýan ýurdumyz önümçülüge täzeçil tehnologiýalar ornaşdyrmak, dünýäniň ösen tejribesini öwrenmek we ykdysadyýetimiziň dürli ugurlary boýunça halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek meselelelerine möhüm ähmiýet berýär.
Hormat Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken buyrugyna laýyklykda Türkmenistanyň wekileti Vietnam Sosialistik Respublikasynyň Hanoi şäherinde gulluk iş taparyny boldy. Ýurdumyzyň gurulşyk düzümini değişdik hünärmenlerden, daşary siýasat idarasyndan, bilim işgärleriniň, telekeşilerden, jemgyýetçilik guramalarynyň wekillerinden ibaret topar. Dostlukly ýurdun urduş düzümleriniň wekilleri bilen duşuklar geçirdiler we özar bekbetli hyzmatdaşlygy köp taraply esasy ösdürmeň geljekki uğurlaryny kesgitdiler. Siyasi diplomatik söwda ykdysady ilim bilimi we şäher gurulşy bolganyny iki taraplyň meseleleri aralyp maslahatlaşmak, şeýle hem iş uğurlar maslahatyna dowuşyklar we gepleşikler geçirmek maksady bilen hormatly prezidentimiziň tawşyrygyna laýyklykda ýurdumyzyň wekileti Vietnam Sosialistik Respublikasyna bir neçe dowuşyklar we gepleşikler geçirdi. Saparyň çäklerini iki ýurdun arasyna siyasi diplomatik gatnaşyklary ösdürmegiň möhüm uğurlary aralyp maslahatlaşyldy. Geçirilen gepleşikleň dowamyna iki ýurdun häzirki zamanyň möhüm meseleleri boýunça garaýşlarynyň umumy dogy hemde birek-birege ýakyn belenli. Munyň özü Türkmenistan bilen Vietnam Sosialistik Respublikasynyň ähli gün tertibiniň wajyp wezipleriniň üstünlikli durmuşa geçirilmegini ören jogapkärçilikli hemme taraplaryň esasa çemeleşýändiginiň aýdyn beýany uruldy. Dostlukly ýurdun gurulşyk ministerligine geçirilen duşukda häzirki zaman binagerliginiň ösen tejribeleri, gurulşyk serişdeleriniň öňümçiligi boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Aýratyndan Vietnamda öňürlüýän gurulşyk serişdeleriniň, hususan mermer örtükleriniň aýratynlyklary, olary Türkmenistana getirmegiň ugurlary hemde gurulşyk serişdeleriniň ýurdumyzyň howa şertlerine laýyklygy bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlede bu orada ýerine ýetirilmegi meýilleşdirilýän bilelikdäki işleň esasy ugurlary kesgitlenildi. Ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna wekilçilik edýän hünärmenler käbir ýokary okuw mekdepleriniň ýol başçylarynyň Vietnam Sosialistik Respublikasynyň bilim we okuw ministerliginiň wekilleri bilen geçiren duşuklary hasam netijeli boldy. Duşuň çäklerini bilim ulgamyna özara tejribe alşmak, häzirki zaman ilminiň ösen ugurlaryny içgin öwrenmek, zerur hasaplanýan ugurlar boýunça hünärmenler taýýarlamak meselelerini garaldy. Şunu Türkmen wekiliýetiniň agzalary hormatly prezidentimiziň tawşyrygyna laýyklykda milli ykdysadyýetimiziň ähli ugurlaryny sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça giň möçerli işleň alınıp barylýany anlatdylar. Şunu Vietnamyň borda toplan tejribesini öwrenilmeginiň maksady laýyk boljak dogy bilendi. Şeýle hem ýurdumyzyň bilim işgärleri, ilmi idaralar wekilleri Vietnamyň Ilimler we Tehnologiýalar Akademiýasyna geçirilen duşuga gatnaşdylar. Onuň dowamyna häzirki zaman ilminiň möhüm ugurlary, aýratynam ilmiň täze gazananlaryny ornaşdyrmak, ilmaçyşlary höwetlendirmek boýunça toplanan tejribe bilen baglanşykly meselelere garaldy. Netijeli geçen duşuň dowamyna Türkmenistanyň ilim ulgamyna halkara hyzmatdaşlygy ösdürmegi möhüm ugur edilýäni bellenildi. Alim arkadağımızın başlangıcı boyunca milli bilim ulgamyna ýaýbanlandyrylan özgörtmeler we onuň arkadagy serdarymyzyň ýol başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilýänligi, hormatly prezidentimiziň tawşyrygyna laýyklykda ulgama innowasion tehnologiýalaryň ornaşdyrylýanyny barada aýtdylar. Türkmen wekiliýetiniň agzalary, hormatly prezidentimiziň tawşyrygy boýunça Vietnam Sosialistik Respublikasyna guralan saparyň çäklerini, dostlukly ýurdun sögdagy senagat ministerligine geçirilen duşuga gatnaşdylar. Onuň dowamyna iki ýurdun arasyna sögda dolanşygyny ýokurlandyrmak, iş ugur düzümleň arasynaky netijeli gatnaşyklary işleňleşdirmek bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Belenilşi ýaly, Türkmenistanyň we Vietnam Sosialistik Respublikasynyň boru boýunça ýola goýulan hyzmatdaşlygy ösdürmek iki taraplaryň harit dolanşygynyň möçerlerini artdyrmak üçin ägirt uly mümkinçilikler bar. Duşuň dowamyna değişli ugurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň mümkinçiliklerini iş ýüzünde durmuşa geçirmegiň ugurlary kesgitlenildi we değişli aralaşyklar gazanyldy. Häzirki döwürde ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýygyderli taýýarlaty netijesinde insanperwer ulgamda halkara gatnaşyklaryny ösdürmek, jemgyýetçilik guramalaryň, siýasy partiýalaryň wekilleriniň häzirki zamanyň ösen tejribesini öwrenmek meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Munyň özü halkymyzyň asyrlaryň dowamyna döreden we dünýä nüsguluk mirasynyň wagt edilmegine jemgyýetçilik guramalarynyň, siýasy partiýalaryň wekilleriniň halkara çärelerine gatnaşmaklaryna möhüm ugur hasaplanylýar. Şeýle hem Türkmenistanyň wekiliýetiniň agzalary Vietnam Sosialistik Respublikasynyň Hanoi şäheriniň çäklerine ýerleşýän önümçilik toplumlaryna bolup, dostlukly ýurtda öňürilýän gurulşyk serişdeleriniň görünüşleri, aýratynlyklary bilen tanışdylar. Munyň özü arkadagy serdarymyzyň tawşyrygy boýunça amalga aşyrylan saparyň netijeli häsiýeti eýe bolanyny görkezýär. Saparyň jemleýici gününde Hanoi şäheriniň sergi merkezinde ýurdumyzyň önümçilik gowatlyklaryny, dörli ugurlar boýunça ýeten derejesini görkezýän sergi guruldy. Dostlukly ýurdun
wekilleri sergide görkezilgen gymmatlyklar bilen tanışyp, özlerini gyzyklandyrgan uğurlar boýunça pikir alýşdylar. Munyň özi ýurdumyzyň milli ykdysadyýetyniň mümkinçiliklerini, hyzmatdaşlyk boýunça geljek uly hasaplanýan uğurlary kesitlemäge oňyn şertleri öpçün etdi. Sergiň çäklerine ýurdumyzyň wekiliýetiniň agzalary, dostlukly ýurdun ordaş düzümleriniň wekilleri bilen bilelikde hoşarlyk maslahatyny geçirdiler. Vietnamyň işur düzümleriniň we beýleki uğurlara degişli idareleriň wekilleri Türkmenistan bilen köp taraply hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagy ugrunda giň mümkinçilikler açýan arkadagly serdarymyza tüýsürekden çykýan hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Ýurdumyzyň wekiliýeti Hanoýyň önümçilik toplumlaryny öňürilgen guruluşyk terişdelerini, Türkmenistanda ulanylmagy amatly hasaplanýan görnüşlerini öwrendiler hemde bu gurda bar bolan wezipeler çözmegiň uğurlaryny kesgitlediler. Vietnam Respublikasyna guralan saparyň jemleri iki taraplyň hyzmatdaşlygyň ösürilmegine giň ýol açdy. Hormat prezidentimiň beýmeşhur aladasy bilen geografik taýdan ören amaty ýerleşen Sewit we iklim ähmiýetli möhüm ulug üssanşyr we logistika merkezi hökmüni eýleýän ornuny ynamly berki diýen ýurdumyz bu orda bar bolan ýerdir kuwatyny umum bekfitleri gönükdirip, ulug siýasatyny netijeli durmuşa geçirýär. Hormat prezidentimiň ýol başlygynda ýurdumyzyň üssanşyr ulug geçilgelerini ösdürmek, halkara hyzmatdaşlygyny ulug logistik ulgamyny dünýä döwletleri bilen iki tarapdan we köp ugurly hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek boýunça toplumlaryň işler alyp barýar. Merkezi Aziýa we Hadar ýaka Sewitinde ulug logistika ugurlaryny döretmek we ösdürmek boýunça Türkmenistanyň birnäçe möhüm başlangyçlary dünýä jemgyýetçiligine giň ulagy boldy. Munyň özi beýki pökgölüň kädirkide uralaýyk derejede täzeden dikildilmegine giň ýol açýar. Ýurdumyzyň ulug düzümini düýüklü döwre aplaşdyrmak we toplumlaryň ösdürmek boýunça giň gerimli tatlymalar amala aşyrýar. Bu bolsa Merkezi Aziýa, Hadar we Kara deňiz, Demirgazyk günorta hemde günnogor günmatar ugurlar boýunça multimodal ýük gatnawlaryny amala aşyrmaklygy mümkinçilik berýän üssanşyr ulug geçilgelerini döretmekde, Sewitde we dünýäde halkara sewdany ösdürmekde ähmiýetini barha ýokurlandyrýar. Hormat prezidentimiň ýurdumyzyň çäginden multimodal üssanşyr ulug geçilgelerini döretmek boýunça giň gerimli tatlymaryň durmuşa geçirmegini nazarlaýan ulug logistika strategiýasy bugun özüniň oňy netijelerini berýär. Ýurdumyzda üssanşyr geçirilýän ulug süreçleriň we ýükleriň möçberleri hemde olaryň görnüşleri ýyl saýyn artýar. Şu ýylyň başyndan mer üssanşyr geçirilen ýükleriň geçen ýyla görä ötüş tepkini 30 götürümden ýokary boldy. Şu ýylyň iýun aýynda Hytaý Halk Respublikasynyň 82 konteynere ýüklenen pomidor goýultmasynyň Türkiýe döwletine, Özbegistan Respublikasynyň 18 demir ýol wagony ýüklenen kukurdun Ukraina, Iran İslam Respublikasynyň iýerilen süýjük hökü önümleriniň Belarus Respublikasyna üssanşyr geçirmegi ýurdumyň çäginden üssanşyr geçirilýän täze haritlarynyň sanynyň ýerderli artýanlygynyň aýdyň misallary ýakyny bolsa Kazakystan döwletiniň iýerilen tekniki kukurdun Iran İslam Respublikasyna ýurdumyzdan üssanşyr iýerilip başlanmagy Demirgazyk günorta ugru boýunça daşalýan ýükleriň sanyny täze harit tapgyr bolup goşuldy. Halkara üssanşyr ulug geçirgelerini ugruna ýerleşýän Türkmenbaş halkara deňiz porty bugun Ýewropa bilen Merkezi Aziýa ýurtlaryny hemde Hytaý Halk Respublikasynyň arasynda halkara ýük daşamalaryny ören ähmiýeti bolup durýar. Dünýäde halkara sewdanyň logistikasyna ýük daşamalaryň ugurlarynyň şalt üýtgeýän kädirki döwründe deňiz portynyň mümkinçilikleri netijeli peýdalanýar. Şoňa görä de soňky wagtlarda Amerika we Ýewropa döwletleriniň iýerleýän ýükleriň Merkezi Aziýa ýurtlaryna şol sany, Özbegistana, Kazakystana we Täjikistana ýurdumyzdan üssanşyr geçirilýän möçberleri ýygyderli artýar. Türkmenistanyň gümrük serhedinden geçirilýän ulug süreçleriniň we ýükleriň möçberleriniň barha artmagy, ýurdumyzyň çäginden geçen üssanşyr ulug geçilgeleriniň ugruna ýerleşýän döwlet serhediniň gödügçilik geçiriş ýerlerindäki gümrük nokotlarynyň işiniň kädirki döwrüň ösen talaplaryna laýyk gurulmagyny şertlendirýär. Bu orada gümrük serhediniň üstünden geçirilýän ýük dolanşygynyň şartlandyrylmagyna ýardym berýän şertler döretmek boýunça öňde durýan esas wezipelerden uralýan Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy tarapyndan gümrük işiniň kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek, gümrük işini halkara hyzmatdaşlygyny işçiňleşdirmek, gümrük işini döwre aplaşdyrmak we awtomatlaşdyrmak, gümrük gödügçiligini we gümrük taýdan resmileşdirmegi sanly ulgu markaly amala aşyrmak üçin etmek boýunça degişli işler alınıp barýar. Berkarar watanymyzda arkadaly serdarymyzyň ýurdumynyň owa hoşulugyny durmuşa geçirýän düýp özgörtmeler we taýsy tagalar netijesinde ine toprakdan bol hasyl öňürmekde tutumly işler durmuşa geçirilýär. Halkymyza hut öz bereketli toprağymyzy ýetişdirilen tergök we bakçy önümleri şeýle durly görnüşli meýweler bilen bollun üpçün etmekde alınıp barýan işlere muňa aýdyň misallary. Bu orada şuwunlar ýurdumyzyň lewapulatynyň ihlasy bagwanlarym netijeli zähmet çekýärler.
Diyarymyzyň ähli ýerine bolşýal akbalyny ine toprok bilen maglan lewap bulatynyň zäkmesler baby daýhanlarym ýylyň-ýylyna owa hujuluk ekinleriniň bol hasylyny kemale getirýärler. Olaryň ata-babalarymyzdan gelýän synadyň içinde daýhançylyk usullaryny ilimiň soň gadynlaryna utgoşdurmak bolsa, toprokdan bol hasyl almagy mümkinçilik berýär. Lewaply baby daýhanlar üçin halkyň arkadaly zamanasy ýylym ýene de bir şowly we bereketli ýyllaryň biri boldy. Welaýatda şol ekrançylyň beýleki urlarynyň birlikde esasan bagçylykda gadanan netijeler hasam belenmäge nasipdir. Ahlasy bagwanlar tarapyndan mövsümleýän agrasiýa çäýleriň öz wagtyny durmuşa geçirmek netijesinde çekilen zähmet bol berekete betsenli. Aňartyny wersine göz ýetmeýän ýaýylyp ýatan baglyk meýdanlarda durly görnüşli baglaryň bol hasyly kemale getirildi. Bu bereketli hasyl kemale getirmekde hut soňky ýyllarda tejribeli ussat bagwanlaryň uly toporunyň ýetişenligini buýsynç bilen bellemek bolar. Lewaply bagwanlaryň özlerini berkidilen kärenini mülk ýerlerine çeken zähmeti netijesinde kemale gelen meýweler diýsen gözüň dokunurýar. Umuman welaýatda baglardan bol hasyl almakda esasan Saýet etrawynyň Gülistan daýhan birleşiginiň ussat kärenişi bagwanlarynyň gadanyň netijeleri hasam belenmäge nasipdir. Şuun kuunna hojalyň bagwanlar öz kärini ýerlerine şettalinyň 7, garalynyň 5, almanyň 5-den urak görnüşini, şeride ýene de bir näçe görnüşli meýweli baglar ussatlyk bilen östirip ýeşdirip, olardan bol hasyl alyp öňde goýulan meýnamalar artygy bilen ýerine ýetirip gelýärler. Hojalyň ussat bagwanlar öz ýeşdirýän dat meýweler bilen diňe bir welaýaty däl, onuň çäginden daşardy da giňden tanalýar. Hojalykda ilimiň kädirk zaman gadananlarynyň döwrwap usullarda netijeli peýdalanmak bilen ýaş nakalary ýetişdirmeklige de aýratyn ünsürliýär. Meýweli baglar ýetişdirilende ýerki aralyk we geç bişen görnüşler saýlanyp alınýar. Baglara ýygy işleri her bir görnüşiň tebigy aýratynlyklaryna görä agroteknikanyň talaplaryna laýyklykda ýoly goýulýar. Bu bolsa bagwanlaryň ihlasynyň ýerine düşüp, bol hasylyň kemale gelmegine ýardym berýär. Häzirki wagtda welaýatyň ähli baglyk meýdanlaryna bir kemsiz biçip ýetişýän termiýeler öz wagtyny ýygnamaklyk işleri köpçülik bilen wagtlaryny alınıp barýar. Bagwanlar tarapyndan ýetişdirilen meýweler lewap welaýatynyň meýwe owy hujuluk senat birleşigine tapşyrylýar. Birleşik tarapyndan bu önümler terligini ilat ýetirmek maksady bilen bazarlary we beýlek sowdanyň kodlaryna urudylýar we eliter narklarda ilaty ködürilýär. Belli bir böyle bolsa ýürüýte sowuzjy ammarlary ýerleşdirilýär. Netijede daýhan tarapyndan ene topraga siňdirilen ihlasy zähmet bereket bolup saçaklara dolýar. Ihlasy zähmetden bereket tapýan lewaply bagwanlar halkymyzyň bol we eşiretli durmuşda ýaşamy we bagçylygyň ösürme uğruna taýsy taýlalary diýen arkadaly serdarymyza egsilmez alkyşlar aýdýarlar. Yurdumuzda uly üstünlük bilen geçirilen medeniyet hepdeliginiň köp uğurlugy, ony medeniyetiň ösüň wagtyň baý uğurlarynyň görkezilmegi bu giňmeşörli medeni şäheriniň ähmiýetini hasam belende götürdi. Munyň öňünde yurdumyzyň medeniyet ösüň we işgärleriniň öňünde goýulan wezipelerini çökgüdüne ören taýýarlyk we toplumyň esasy çemleşýänliginiň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Ma'lum bolýar ýakynda ýurdumyzda medeniyet we sunuw işgärleriniň hemde magtumuly pragynyň şygyryýet güni münasibetli bayramçylyk dawralary geçirildi. Medeniyet hepdeliginiň şäherlerine diýarymyzda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyny gönükdirlen dürli görnüşli şäherler ýaýbanglanarly. Arkadaly serdarymyzyň tagallaty netijesinde geçirilen giň möçörli dürüjülük bayramçylygy, şanly wakalary, milli medeniyetimiziň köpürli mümkinçilikleri eýedigini görkezýän pursatlary baý boldy. Watanymyzda giňden dawranylýan şanly sene medeniyet şäherler bilen utgaşyp, ýokary çeperçilige eýe bolan, täze ýeňişleri ruhlanyrýan aýdym sazy çykyşlary belentden ýaňlandy. Bu bayramçylyk hormat prezidentiň başçylygynda halkymyzyň awadançylygynyň, watanymyzyň güllep ösmeginiň bähbidine hemde dürüjülük zehinlerini ösürmek üçin alınıp barylýan ägurt uly işleň oňy netijeleriniň beýany urly. Geçirilen davrlarda aydımça sadanlanan atan topolarının çıkışlarına giyin orun verildi. Şahanna da göğün götürücü çıkışlara bayramçılık ruhunu xatan belende qalırdı. Köngülleri joşgun, yürekleri alham paylayıcı aydımlarda, qahraman arkadamıdın sayesinde, arkadağlı serdarımıdın baştonluğunu, ähli pudoklarda şolsanna medeniyet ve sunugat ulgamında qadanılayan üstünlükler hem de dürüjülük işgärlerini dürüdüleyen giyin mümkinçilikleri aydın öz beýan tapdy. Hoşowady we senen aydymlar belentden ýanlanyp, milli öwüşgünli tanslar, sahna aýratyn bedeg berdi. Şirwan perdeden gopan owazlarda bereketli türkmen topragynyň, türkmen tebigatynyň sarpalanýan mukaddesliklemeden hemem gahrman arkadamyzyň saýasynda, arkadagy serdarymyzyň baştonlugyny alyp barylýan beýik işleň wasby belentden ýetirildi.
Häzirki günlerde geçirilen maslahatlar, duşuklar, dürli çaylar ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna ötüşlerini şöklelendirýär. Olaryň bayramçylyk dawarlaryna utgoşmagy aýratyn ähmiýetler. Cemiyetçilik kurumlarının merkezi binasında Xadaryaqa döwletleriň başçylarynyň 6-njy samiti halkara seviyet ähmiýetli gatnaşyklar ösdürmegiň täze mümkinçilikleri atly maslahat geçirildi. Maslahatda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary, cemiyetçilik kurumlarynyň wekilleri we işçiň agdalary şeýlede alim, bilim, saglyk, sport puduklarynyň wekilleri işçiň gatnaşdylar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň, Milli Geňeşiň mejlisiniň, Magtumuladan ähli ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde guramaklaryna hormatly prezidentimden parahat söýjülükli siýasaty ösüşiň hemde rowaşlygyň hatirasyna hyzmatdaşlyk atly maslahat geçirildi. Türkmen Awa Hojulyk Uniwersitetinde 6-njy Hadar samiti parahatçylygyň ösüşiň hemde rowaşlygyň kepilleri atly maslahat geçirildi. Şeýle maslahat Magtumuladan ähli Türkmen Döwlet Uniwersitetinde de geçirildi. Şeýle mazmunly maslahat Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutunda geçirildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň maslahat merkezinde ýaşlaryň gatnaşmaklaryna döwlet ýaşlar siýasatynyň ulgamda milli kanunçylyk uýumyndan meýlekde kämilleşdirmegiň ileri tutulýan meseleler boýunça geçiren maslahaty ýaşlarymyzda ruhawentlik duýgusyny döretdi. Şu münasibetli Owa Hojulyk institutuna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutuna geçirilen hoşalyk maslahatlary uly ruhawentlige wetsenni. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary, ýokary goý mekdepleriniň muallimleri, talipler gatnaşdylar. Ýaşlara mahsus bolan hemde ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän binýada esaslanýan ýaşlar barada döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Marat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine geçirilen şäherde döwrümizden derwayt meseleler bilen bagly boldy. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrligine geçirilen wagt nesihat Türkmenistanyň jemgyýetiň hemde döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekäçiler birleşmesiniň hemde Senägatçylar partiýasynyň merkezi geňeşiniň guramagyna halkyň arkadaýly zamanasy ýaly parahatçylykly ösüş hemde nesilleriň bagtyar durmuşy atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Şäher işler ministrliginiň baş prokuraturasynyň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň hemde Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş institutynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat wagt nesihat bilen bagly boldy. Şäher işler ministrliginiň hemde oň vilayet müdürlükleriniň guramaklaryna geçirilen maslahatlar wagt nesihat düşündiriş işler bilen baglanşykylar. Olarda ýurdumynyň ähli ugurlardaky ösüşleri barada gurrun edilip, oňa her bir raýatyň goşup goşmagyna talýar. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş institutynyň talipleri nazary bilimlerini tejribede berkitmek maksady bilen tanışlyk tejribelerini, ykdysadyýat tejribelerini, şeýle-de taýýarlygyň ugru boýunça tejribelerini geçip başladylar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutynyň talip ýaşlarynyň nazariýatda alan bilimlerini çoňlaşdyrmak maksady bilen Energetika ministrliginiň degişli idara kärhanalaryna geçýän önümçilik tejribelikleri netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Teýitlenler teýdadyr Türkmen Döwlet Muallimçilik institutynyň talipleriniň nazary bilimlerini has şuňur öýleşdirmek maksady bilen Lewap vilayatynyň bagtyarlyk çağalar tagaldyşy hemde dinjaş merkezinde tomusky muallimçilik tejribeligi ýokary netijelere betlenýär. Magtumuladan Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talipleri 2021-2022 okuw ýylynyň meýnamasyna laýyklykda tomusky okuw terbiýeçilik tejribelerini göýekdere jülwesinde ýerleşýän çağalar tagaldyşy dinjaş merkezleriniň onsyna geçýärler. Olar nazariýatda alan muallimçilik bilim başarnyklaryny tejribelik geçmek bilen hasa kämilleşdirýärler. Döwlet Mehmet Adadadan Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talipleriniň dinjaş merkezlerindäki tejribelikleri ýokary guramaçylyk derejesine eýe bolýar. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talipleriniň häzirki günlerdäki tejribelikleri hem ýokary netijelere betlenýär. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň sirk topary göýekderedäki çağalar tagaldyş we dinjaş merkezlerine dinjaşda bolýan çağalaryň arasynda ýerigdäli bolup özleriniň şowkuny çykyşlaryny bilen şatlyk paýlaýarlar. Şeýle çäherler ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher, bagtyarlyk, berkararlyk, köpetda, bilmeýin etrap geňeşler tarapyndan hem geçirilýär.
Her günlerde gökdörede awada milli siyaqaçylyk zolgyny hemde vilayatlerde hereket edýän çağalar din jarşy we sagalış merkezlerine wagtlaryny şadyanlykda geçirýän çağalaryň arasynda bilim, sport we ýaşlar syýasaty, saglyk goruş we derman senaty ministrlikleriniň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň kärdeşi kılıçlarynyň milli merkeziniň guramaklaryna dörli çäherlere giň germerliýär. Türkmen Owa Hojalyk Institutyna berqarar döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne gahrman arkadamyň kitaplaryna beýan edilýän watançylyk terbiyesi, milli gymmatlyklara sarpa, tebigaty söýgü düşünjelerini talip ýaşlara giňden düşündirmek maksady bilen talip ýaşlaryň arasynda kitap bilen açalyň biz dünýäni adylan zihin bäsleşe geçirli. Yurdumuzda gowaçany ösdürip yetişdirmekde esasy tehnologiýa işleriň biri, hatarara bejergi işleriniň anyp barlayan döwrüne Türkmen Owa Hojalyk Universitetiniň owa hojalygyny mehanizmleşdirmek hünäriniň talipleri universitetiň okuw tejribe hojalygyny öňümçilik tejribelerini geçýärler. Bu öňümçilik tejribeligine talipler yurdumyzyň owa hojalygyna giňden ulanylýan traktorlary özleri dolanlary, gowaçanyň bereketli hasylyny bejergi işlerini geçirmeklige işe gatnaşýarlar. Türkmenistanyň Injinier Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutynyň talipleriniň okuwlaryny tejribelikle goşdurmagy ören ähmetli bolýar. Ahali vilayatynyň Tejen şäher häkimliginiň Babadyxan Tejen şäher kärdeşi arkadaşlyklarynyň hemde Demokratik Partiýanyň Akbuğday Etraf Komitetiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen aýdym fazy dawara ýokary ruhunetlige eýe boldy. Kärdeşler kılıçlarynyň esengoly hemde Türkmenmaş etraf birleşmelerini geçiren maslahatlary ýokary ruhunetlige besenni. Demokratik Partiýanyň Balkana watemde Hazar şäher komitetleriniň bilelikde geçiren maslahaty halkyň arkadagly zamanaty ile watlanyrly. Daşary vilayatynyň taryhy we ülkäni öňüş muzeýine vilayatyň görügli Niýaz Fadynaky gowada bollumsaz könürgenç Saparmra Türkmenmaşy Gurban Sultan Ejadanaky Aktepe ruhunet etraplaryna geçirilen maslahatlar ajaýyp zamana nurly geljege ruhana diýili watlanyrly. İşen siyasetli maslahatlar da Şawdy vilayat kadetiniň, hukuk goruji idaralarynyň, sport we ýaşar syýasaty baş müdürlüğiniň, Senegaçylar we Telekeçiler partiýasynyň da Şawdy vilayat komitetiniň, Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň, Mali iqtisady, agresenat orta okuw mekdepleriniň, Magtumly Garly Fadynaky ýürütme sunugat mekdebiniň bilelikde guramaklaryna da geçirildi. Lewap vilayatynyň şäher we etraf häkimliginiň, etraf kadetiniň, prokuraturasynyň, kärdeşi kılıçlarynyň etraf birleşmesi bilen bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt nasihat maslahaty işen käsetli boldy. Ýaşyl energetikanyň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmak hemde gaýtadan dikildilýän energiýa çeşmelerini işçen ulanmaklyk maksady bilen Balkan vilayatynyň Serdar etrawyna köp uğurlu gün hemde ýel elektrik stansiýasyny gurmak, şeýle-de ýokary güýjenmeli elektrik geçirjisini çekmek boýunça hormatly prezidentimizden karary gol çekmegi münasibetli Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutyny hoşalyk maslahaty geçirli. Dördülýän ähli mümkinçilikler üçin ýokary okuw mekdebiniň muallimleri we talip ýaşlary hormatly prezidentimize arkadagly serdarymyza alkyş hemde hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Mary vilayatynyň harby we hukuk goruji idaralar tarapyndan geçirilen maslahatlara işen käset mahsus boldy. Denanlar birleşiginiň Mary vilayaty hemde Marşegar denanlar bölümleriniň bilelikde guramaklaryna wagt nasihat şähereti geçirilip, ol çuň manyly çykyşlara baý boldy. Hormat amlardy bolsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 2-nji iýulda saat 20-den 3-nji iýulda saat 20-nji boljak wagtda Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny itkap durýan bulut howa bolup Demiraz hukumatynyň tiýildi sekundy 9-14 metr käýerlerini 19 metrçe ýetýän şemal ufer howa gijesine 20-25 gradus, gündüzüne 30-35 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 23-28 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny asky bulut howa bolup Demiraz hukumatynyň tiýildi sekundy 9-14 metr käýerlerini 18 metrçe ýetýän şemal ufer howa gijesine 25-30 gradus maýly, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna bulut howa bolup Demiraz hukumatynyň tiýildi sekundy 10-15 metre ýetýän şemal ufer howa gijesine 24-29 gradus maýly, gündüzüne 37-42 gradus ysy bolar.
Liverpool aytyn az bulut hawa bolup, Demirada kulmaterden tiyli sekundu 9-14 metre yetýän şimal uçar. Hawa gijitne 25-30 gradus mayl, günnüdüne 40-45 gradus ıssy bolar. Daşol welaýatyny ütkep duran bulut hawa bolup, az kimýal şäher ýyllarym şak mümkin. Demirada kulmaterden tiyli sekundu 10-15 metre yetýän şimal uçar. Hawa gijitne 22-27 gradus, günnüdüne 31-36 gradus mayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az kim bulut hawa bolup, Demirada kulmaterden tiyli sekundu 10-13 metr, watyl 16 metr çyn yetýän şimal uçar. Hawa gijitne 26-28 gradus mayl, günnüdüne 35-37 gradus ıssy bolar. Yurdumuz boýunça iýul aýynyň 3-nü magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edi vatandaşlar, Tomuz pasynyň howanyň gerejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýetişiklisinden gorunmagy, şeýle yurdumyzda herekde diýen şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmegini maksat berýär. Mehriban ýyleşär. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzda gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şonuň bilen watan habarlary gepleşimiz jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşeresenýär. Ýakly düşereňiz öňünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş da bolňyz adamlar.